İran'ın Türkmensahra diyen yerinden Kasım Dayhaniydi öňündäki şiiri wasp edip hem de özünün haja ziyarata barýanlygyny aýdyp bir 5 kelime söz aýdar boldy. Bir wagt Kasım näme diýdika? Hak nazar yetken hayvany sen bir haklyň şiirisin. Ýollarym düzüwe seni hak perwerdi versin. Ejilere garim dersin, ähli hayvan pirsin. Şahı merdan hemşir huda, senim şonun birsin. Umid etip nazar sarsan, kuyur bizi kâvam. Üçün bolli pay piyadayı öz yurdundan gelmesem, gece günlü var ağlayıp hakiyata sarmışam. Teşne söyleyip